Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny siziň ähliňizde hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyny 13 ýylda Türkmenistanyň Hytaýa 334 milliard kub metrden köp tebii gaz iberildi. İranyň prezidenti Hazar sammitine çağıryldy. Kazakistan, Türkmenistan, İran, Türkiye ýok gatnawy. Boks boýunça dünýä rekordy ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. 13 ýylda Türkmenistanyň Hytaýa 334 milliard kub metrden köp tebii gaz iberildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Liwap welaýatyna amalaşyran toý saparynyň çeklerini bu welaýatdaky gadyn kenine täze gaz ýygnajy bekediň işe girdilmek münasibetli geçirilen dawara gatnaşdy. Uglevodorod serişdelerimize daşarky bazarlary iýermek, tebii gazyň golary boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýän ýurdumyzyň strategik maksady bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow belledi. Bu uğurda amala aşırlayan tasamalar Merkezi Aziýanyň we Sowetiň beýleki ýurtlarynyň sowda-ykdysady hyzmatdaşlygyny täze derejä çykarmagy, sowetara gatnaşyklaryny ösürmäge ýardam berýär. Dowlat başlygyny dostlukly Hytaý Halk Respublikasy bilen amala aşyrýan tasamalaryň ören möhüm ähmiýeti eýedigi barada aýdyp, Hytaý dowlatynyň garaşdyrmyzyň ilkinji döwründe biziň bilen diplomatik gatnaşyklary ýoly goýandygyny hem-de bu şanly waka şu ýyl 30 ýyl dolýandygyny ňaktady. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Hytaý gaz geçirjisi munyň aýdyň misallary. Her biriniň uzunlygy 1830 kilometr bolan 3 şahaly gaz geçirji ýylda 55 milliard kub metr mawy ýangıjy geçirmäge mümkinçilik berýär. Onuň 2009-njy ýylyň ahyrynda işe girdilenden bäri Türkmenistanyň Hytaýa 334 milliard kub metrden hem köp tebii gaz iberildi. Gelecekde bu zerur ýangıjyň iberilýän möçberini ýylda 65 milliard kub metre ýetirmek üçin onuň ýene däwir, ýagny 4-nji şahasyny gurmak gözüňde tutilýär. Indi 13 ýyl bäri türkmen mawy ýangıjy dostlukly Hytaý halkynyň ojaklaryny ýyladyp, senagat kerhanelerini herekete getirýär. İri energiýa tasamasy iki ýurdun halklarynyň dostlugyny gatnaşyklaryny pugtalandyryp, özara behwitli hyzmatdaşlygy ösürmäge uly goşun toşýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ýsançylaryny ňaktady. Gadyn kenine täze gurulan gaz ýygnajy beket hem şeýle salaryň birdir. Bagtyarlyk şertnamalaryň Sowetiniň Kişdewan, Gunwatar Kişdewan, Gadyn, Eljek, Gunnogor Eljek kenlerini tebii gazyň gece gündüzi 5,15 million kub metrini ýygnap, Hytaý dowlatyna iýermekde bu bekede uly orun degişildir. Dowrubap desxanyň işe girdilmegi, 200 sany täze iş oruny döretmäge mümkinçilik berýär. Munyň özi halkymyzy işlenip etmek boýunça alnyp barýan dowlat siýasatynyň üstünlikli durumşa geçirilýändiginiň hem aýdyň misallary diýip hormatly prezidentimiz belledi. Dawarada Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatyndaşar we doluk tiýerli elçisi Sihan Naýçen hem-de Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň müdiriýetiniň geňeşiniň prezidenti How Sizesýun çykyş etdi. İranyň prezidenti Hazar sammitine çağıryldy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň, İran Islam Respublikasynyň Daşary işleri ministri Hoseyin Amrabdalhaýyan bilen telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. İranyň metbuat gulluklarynyn habaryna görä, İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyed Ibrahim Raisi Türkmenistanda geçirilmek meýilleşdirilýän Hazaryaky dowlatlarynyň başlyklarynyň sammitine resmi taýdan çağıryldy. İran Islam Respublikasynyň Daşary işleri ministri bilen Raşid Meredow telefon arkaly söhbetdeşlikde ýalaşylan ähli ýalaşyklaryň dolu durumşa geçirmek zerurlygy barada ýalaşdylar. Şeýlekem taraplar birek gyzyklandyrýan käbir Sowet meselelerini, esasen hem Türkmenistanda geçiriljek Hazaryaky dowlatlarynyň başlyklarynyň sammiti boýunça pikir açdylar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri özgidegini Türkmenistanyň prezidentiniň İran Islam Respublikasyna amala aşyran sapar döwründe görkezilen mehmansaýarlyk üçin minnetdarlyk bildirip, bu saparyň iki ýurdun arasynda gatnaşyklarda täze sahypany açykdygyny belledi. Türkmen tarapy öz tarapyndan Türkmenistanyň we İranyň prezidentleriniň arasynda gazandan ýalaşyklary, hökümet we hususy pudoň wekiller hökümde durmuşa geçirmäge taýýardyklaryny ma'lum etdi. Telefon arkaly söhbetdeşiň çäklerine ýene bir gezek İranyň prezidenti Hazaryaky dowlatlarynyň başlyklarynyň sammitine gatnaşmagy resmi taýdan çağıryldy. Kazakistan, Türkmenistan, İran, Türkiye ýok gatnawy.
Qazaqstan, Türkmenistan, Iran, Türkiye üsaşır yük gatnawy ýoly goýly. Bu gurda ilkinji konteyner otlusy Qazaqstandan ýola çykyp, Türkmenistan we Iranyň şäginen geçip, Türkiýe tarap uğraldy. Ma'lum bolýary Qazaqstan, Türkmenistan, Iran demiryol ulgamy eýem ençeme ýyllar bäri hyzmat edip gelýär. Bu ýolun gatnawynyň işçileşdirilmek uğruna soňky hepdelerde amala aşyrylan saparlaryň çäklerini üstünlükli gepleşikler geçirildi. Qazaqstan, Türkmenistan, Iran, Türkiye üsaşyr yük gatnawynyň ýoly goýulmanyň dawrasyny Iran we Qazaqstanyň prezidentleri online tertipde gatnaşdy. Ilkinji synyk yük gatnawy 15-nji iýunda Qazaqstandan ýola çykdy. Bu yük otlusy Türkmenistanyň çäginden geçip Irana bardy. O ýerdenim Türkiýe ýola çykdy. Bu halkara otly gatnawynyň uzunlygy 6336 km bolup, onuň 3185 km Qazaqstanyň, 700 km Türkmenistanyň, 1517 km Iranyň we 934 km Türkiýanyň çäginen geçýär. Bu ilkinji gatnaw bilen Qazaqstanyň kökürdi daşalýar. Bu ugurda ýygyderli gatnawyň ýoly goýulmagy bilen Merkezi Aziýa Türkiýe ulag geçelgesini kontinental logistika goşmak mümkin bolar. Bu ursa özgedeginde Xitoy bilen Ýewropany birleşdirýän altyn köprü bolup hyzmat eder. Boks boýunça dünýä rekordy. Meksikada Guinness'in rekordy goýuldy. Ýurdun paýtagtynyň merkezinde boks sporty boýunça okuw tälim sapagy üçin 14299 adam ýygnandy. Bu köpçüliklerin okuw sapagy hökümne Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Bir saýgadyň dowamında Meksikanyň sportyň boks görnüşi boýunça yerli türgenleriň ýolaşlygyna dürli boks tesimlerini ýerine ýetirler. Guramaçylaryň aýtmagyna görä, bu çäräni guramak bilen boksyň Meksikanyň medeniýetiniň bir bölegi bolup durýanlygyny görkezmek maksat edildi. Mundan azalky rekord 2017-nji ýylda goýuldy. Şonda Russiýa Federasiýasyna 3000-den gowrak adam gatnaşyp, boks tälim sapagy boýunça rekord goýupdy. Ine mehriban müştaklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem birja täzelikleri. Amerikaly işçiler tehnika uglerody satyn aldy. Çaltan awakşy bäsleşiginiň ahal welaýat tapgyry geçirildi. Dünýäniň iň iri neft gazyatagy özleşdirilýär. 20-nji iýun ýyldızlar näme diýe? Günnelik täleýname ýaly habarlarymyzy atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanynda görüşýänçek hoş sag bolun.